Selamun aleýkum. Esselamu Waleýkim aleýkum. esselam. Waleýkim esselam. Sagmy otyrsyň? Hudaýa şükür, elhamdülillah. Sagmy Hafez, ýaşymaň? Elhamdülillah, salamat bol. Jaň bir soraň bolsa. Aha. Soragym bardy. Soragdan öňçe öňküde de live Gelipdim höwere mezart etýän bir biedebana halatda gelipdim bir kefiň arasyna böküpdim höwere bagyşlawor. Ýok haýyş etdim. Bir soragym dogrusy X baradady dogrusy. Bir bir kagyzyň daşyna X harat X-iň soragy. Şol X-iň zat. Bir kagyzyň iki tarapyna iki şeýhiň X-i bar. Türkmen sährada bir tarapyna-da Aýatul Kürsi diýip paýlaýarlar. Şony bereket getirýär diýip paýlaýarlar. Tükelleňizde goýuň, bereket getirýändir, öýde sallap goýuň, bereket getirýändir. Şuny mezhep näme diýýär şu moretde? Şuny jogap berip berasaň. Minnetdar. Hawa-da, muň hakynda mezhepden öňçä bir aýtmaly gürrüň, şu wagt biz öz 60 ýaşan, 70 ýaşandan şu gürrüňi sorasak, bütin türkmen il arasynda owaldan aýdylan gürrüň, diýlip gelen gürrüň, her bir öýde janly zadyň ähli bolsa, ahun bolsun, molla bolsun, geplen suratynda bolsun, togun bolsun, Şoňa meňzeş zatlaň bar-a. Indi aýtjak bolýanym bärki menzele bolsa, Mekge bolsa, Medine bolsa, derýa bolsa, bag bolsa, bakja bolsa, bularda aýp ýok. Gadymdan aýdylyp beren gürrüň, haýsy bir öýde janly zadyň äkili bolsa, şol öýde namaz okymak dogry däl diýip aýdylyp berdi. Onsoň gynansakda muny soran gelipde bar ahym, bu töwehulasa bir tewjile bilen, täwille bilen, şuň hakynda nagadar adat tefawutraý boldy. Hulasa dogry diýeni özüne delil getirdi, dogry däl diýeni özüne delil getirdi. Geldi, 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 gürrüň nirä çekildi? Gürrüň ýaňky Baglyk diýen obada, Bergilan tarapda, gadym Maksud ahun, Alla rahmet etsin bendäni, şo tagsyryň ýaňky tagryň hüjrelerinde, şo taýda 87-nji ýylda, men ýadyma düşýär, elbetde o taýda özüm ýokdum. Galyban tomsuň güni, hawa, borjy pençmika diýen, dehe penji haýştadäpmika diýen. Şol tomsuň gününe baglykda oturyşyldy şoň hakynda. Şo wagt şonda gürrüň bolup ýatdy-da. Şol owaldan-a dogry däl diýlip beren zat. Bärde şuna bar ahyň hulasasy falan şeýhiň eti, falan ahyň eti diýip, şuny orta getirdi. Eý, seň aýdyşyň ýaly, men dükanda bolsa ýapşyrdylar, maşynda bolsa gysdyrdylar, öýde bolsa goýdular. Hatda men öz daýy toparymda şol eti paýlaýan bilen taraplarynda, men hatda daýylarymyň öýüne baramda, aşak tarapda, gybla tarapdady. Men namaz okajak bolýan, namaz okap bilemok. Ony aýyr diýende-de, hatda şony aýyrmadan-da gorkdular, çekinýärler. Ondan soň ony kän gürrüň boldy. Bu gürrüňlerden soň ortaçda Türkmenistanyň gulak gollady. O wagt ol müdir ýene başlygy bardy. Şonluk bilen elhamdülillah şu zada ýazgytda meň ýanymda bar. Kime gerek bolsa, şu mejlisi Türkmenistanyň owaldan ahyra şu zada bolan gürrüňe ýazyp çatlaýar çykardylar. Bütin türkmen ulamalaryň hemmesi Şu janly zatlaryň ätileri keşwatda-da öýlerde zatlarda goýulýar. Şol Kuran bilen, hadys bilen, mezhebiň hemme gowullary bilen şoň haramdygyny hokum berdiler. Arada o ýan bu ýan diýen adamlar bolýar, olar mezhebiň dogry däldigini aýtdylar. Birinji zadyň weledikä diýdi, Nauzubilla, haramdan, ola haramy halal etmeklik adam dinden çykarýan zat. Muny soranda, haram bolup duran zatdan gelip bereket gelýär diýmeklik Muň özi ulukman bir günäkärçilik Hudaý saklasyn. Haramdan bereket gider ahym. Haramdan bereket geljekmi näme? Ozan şo taýda musulman doganlyk ediň özi haýsy bir janly zadyň äti öýüňizde öz ätiňiz bolsun, enemiň äti bolsun, atamyň äti bolsun, kakamyň äti bolsun, ahun bolsun, molla bolsun. O öňüňize açyp dagy pygamberiň äti diýip bir dogan oglan ätini paýlap ýazdylar ahy. Şon ýaly äti bolsun. Şuň hemmesi öýde gysylyp goýup ýa albyň içinde goýmaklyk ýüregiň haram zat, bu zatlardan bereket gelmeýär. Belki bereket gaçýar, belki pygamberimiz aýdypdyr, sarahaten hadysda gelýär, ki haýsy bir öýde bir it bolsa ýa ätiz bolsa, ol öýe perişdeler-de girmeýär diýipdir. Belki perişde rahmet perişdesi çyksa näme boljak, onuň ýerine jynlar girjekdir. Şo taýdan bir gaty bir ýalňyşlyk Hudaý saklasyn, şu bir zatlar bar, kimiň ýaşaýyşdan çykmak gerek. Bu şey ätimde bolýar-da, patuwda bolýar, pulda bolýar, depderde bolýar. Ätimde-de sylag edilmeýär, hormat edilmeýär. Patuw bolsa depelenip gelipýär, pul bolsa-da Awla towlam edip gelipýär. Ol äkillerde günäkärçilik ýok. Oglangyşyň ygmasy bar, ýene bir zady bar. Bolmasa beter gowy. Kitapda bar. Bolmasa beter gowy. Emma haýsy bir äkilde iki zat tapylsa, Allah Tagalaň ýaradanyna meňzeş bolsa, şu äkile sylag, hormat edilse, şu haram şo. Onsoň şo daýdan hamana şo güplenmada. Güplen bolsa. Allatalaň ýaradanyna meňzeş etmejek bolsa kellesini aýyrmaly. Ýagny ýaşap bilmez ýalak etmeli. Şo ýaşap bilmez ýalak etsek, şonda şol geplen mala saklamaklyga ijaza bar. Hamana tawus barmyşdyk, keýik barmyşdyk, balyk barmyşdyk, tohum barmyşdyk, şoň kellesini aýyrmaly, hulasa majik bilen aýyrmaly, ýa parça tikmeli üstüne, Şo suratynda aýby ýok. Ýogsam başdaky ekizler ikisini şu günki gün ýa iki zat tapylsa, Allatagalaň ýaradanyna meňzeş bolsa, o näme ikilenji näme bolsa sylag hormat edilse, albomda sylag hormat edilýär, gysdyryp sylag hormat edilýär, şular ýüzbe-ýüz haram zat, harama hiç zaman hiç bir şek ýok, harama halal diýen adamlar dinden çykýarlar Hudaý saklasyn, haramdan biziň ýaşaýşymyza bereket gelmeýär musulmanlara. Aha. Hop, boldy. Ne bile etýärler şu işde. Dogry. Şo mojesseme de şoň şoň şamyly bolýar mojesseme de pes ony. Mojesseme de. Mujesseme ondan güýçlüräk bolýar da. Mujesseme ondan güýçlüräk bolýar. Çünki olar dogry botuň özi da. Olar dogry botuň özi. Çünki bolsun. Bärde gurjajyklar goýýandyrlar öýde. Oglanjyklar oýnaýan bolsa aýby ýok bilýäň. Gurjak bar, olar düýedir, sygyrdyr, olar haýsy bir zat bolsun. Oglanjyklar oýnaýan bolsa aýby ýok. Emma oglanjyk oýnamany kiçejikden ulakandan ýaňy witrinde bir zatda goýup-da owadanlyk diýip goýsaň, bular bir lezzetli günäler, bular ýaşaýyşdan çykarmaly. Ha, dogry. Boldy. Jazakalla. Memnun. Teşekkür etýän. Tarykalsyn men.